29 dekabrda akşam saat 9 töwereg paýtagtyň hemme ýerinde elektrik togu kesildi. Aradan 20-30 minut geçen soň şäherin käbir ýerlerinde, hususanda hassahanalarda, myhmanhanalarda we elitni jaýlaryň ýerleşýän köçelerinde elektrik togu gaýtadan üpçün edildi. Paýtagtyň beýleki ýerlerinde elektrik üpçünçiligi bir näçe sagatdan soň peýda boldy. Elektriň köpçülikliň kesilmegi bilen bagly problemalar ýurduň beýleki sebitlerinde hem ýüze çykdy. Ýyladys ulgamlarynda we suw üpçünçiliginde bökdönçlükler emele geldi. Bu barada Azatlyk radiosynyň bir näçe habarçysy Türkmenistanda elektrik togu köpçülikliň kesilenden 1 saat geçmänkä habar berdi. Aşgabatda habarçymyzyň tasdiklamagyna görä saat 21:00-da Parahat etrapçasynyň ähli ýerinde ışıklar öçdi. Hatda paýtagt sowda merkeziniň we heýkeltaraşlyk kompozisiýasynyň ışıklary hem söndü. Habarçy adatça tok sönende bularyň ışıklarynyň öçürilmeýändigini aýdyp 29 dekabrda giýişlik tutuş şäherde elektrigiň kesilendigini hem belledi. 29 dekabrda giýişlik habarlaşan beýleki bir habarçymyz şäherdäki ähli ýaşaýyş ýerlerinde 1 saatdan gowrak wagt bäri elektrigiň ýokdugyny habar berip, ýollarda ışıklandyryşyň bardygyny we olaryň ätýaşlyk generatorlary bilen işleýändigini aýtdy. Bu barada saat 22:00-da Goloýlanda habar beren habarçy togyň takminan saat 21-de kesilendigini hem belledi. Ol stadionda, myhmanhanalarda we saglyk öýlerinde hem elektrik togunyň bardygyny, galan deshalaryň garaňkylykdadygyny aýtdy. Ýaşaýyş jaýlarynda togyň doly öçürilmegi 3 saat töwereg dowam etdi. Elektrik togu ýerli wagt bilen saat 23:40 töwereginde gaýtadan berilip başlandy. Şondan soň tog bir näçe gezek öçürildi we gaýtadan üpçün edildi. Giýje saat 1-de Parahat etrapçalaryna elektrik togu gaýtadan berildi. Elektrigiň öçürilmegi köpçülikliň häsiýetde amala aşyrylana meňdeýär. Türkmen paýtagtynyň goloýundaky büzmeýinde, Änewde şeýle-de Aşgabat Gresiň ýerleşýän Senat şäherçesinde hem tog kesildi. Änewde we Senat şäherçesinde tog giýje saat 1-den soň berildi. Türkmenistanyň Demirazık sebeti daşawda hem 1 sagatlap elektrik üpçünçiligi bolmady. Elektrik togunyň üpçünçiligi bilen baglanşykly problemalar ýurduň gündogorunda Lewap ýylaýatynda hem ýüze çykdy. Lewaply habarçymyz 29 dekabrda giýişlik saat 7:30 töwereginde kesilen togyň saat 23:00-la goloý berilendigini aýtdy. Beýleki bir habarçymyz togyň öçürilmegi sebäpli sebitdäki ähli zawodlaryň, fabrikleriň, çörek öndürýän kärhanalaryň we hassahanalaryň elektriksiz galandygyny habar berdi. Şeýle-de ol demir ýol nokatlarynda we köçelerde svetoforlaryň hem işlemeýändigini, togyň halaç we kerki etraplarynda hem kesilendigini sözüniň üstüne goşdy. Onuň tasdiklamagyna görä Türkmenabadda 5 sagada goloý tok bolmady. Tok giýje saat 2 Goloýlanda berilip başlandy. Giýje saat 3 bolup gelýän mahaly şäheriň ençeme etrapçasynda henizde tok ýokdy. Etraplarda hem tok bölekleýin üpçün edildi. Togyň köpçülikliň kesilmegi elektrik enjamlarynyň hatardan çykmagyna, arasy agyz suw üpçünçiliginiň kesilmegine we merkezleşdirilen ýyladys ulgamlarynyň işiniň togtadylmagyna hem getirdi. Türkmenistanylar gyşyň sowuk günlerinde öýlerini elektrik enjamlary, peçleri bilen gyzdyrýandygy sebäpli ýylanmakda uly kynçylyk çekdiler. Togyň kesilen pursady howa maglumatlary barada habar berýän AccuWeather websaytynda Aşgabatda we Türkmenabadda howanyň temperaturasy değişiklikde -5 we -6 gradusy görkezýärdi. Paýtagtda habarçymyzyň 30 dekabrda beren maglumatyna görä Parahat 2 etrapçasyna agyz suwy ýerden saat 10 töwereginde berildi. Ýöne şäheriň Parahat 3 we beýleki etrapçalarynda heniz hem suw üpçünçiligi ýola goýulmady. Merkezleşdirilen ýyladys ulgamy bilen bagly problemalary hem saklanyp galýar. Başga bir habarçymyz Parahat 1, 3, 4 we 7 etrapçalarynda suw üpçünçiligi bilen bagly problemanyň indi 4 gün bäri dowam edýändigini aýtdy. Onuň sözlerine görä bu etrapçalara agyz suw giýişlik saat 6-dan soň her gün 4-5 saat berilýär, soňra da kesilýär. Munyň sebäpleri düşündirilmeýär we häkimetler dymýar. Men şäheriň suw üpçünçilik edarasyna da, häkimlige de jaň etdim. Olar hiç nada jogap bermediler we suwun kadaly beriljek wagtyny hem aýtmadylar. Mundan başga häkimetler ilaty alternativ suw çeşmeleri bilen hem üpçün etmeýärler. Ilatyň içerki derurluklar üçin suw paýlayan ulaglar hem gelmeýär. Ilat täze ýyla nädip taýýarlanmaly, naharlary nädip bişirmeli diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Aşgabatlylaryň biri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Elektrik üpçünçiligi köpçülük
köpçülüklerin kesilen wagtynda Aşgabatda we Liwapda mobil aratnaşygynyň hili hem yaramazlaşdy. Köp öýlerde we girelgelerde elektrik enjamlary hatardan çykdy. Adamlaryň köpüsi liftlerde petiklendi. Paýtagtda habarçymyzyň tasdiklamagyna görä internet we IPTV girelgelerdäki ýörüýte gurallar we simler arkaly öýlere paýlanýar. Olaryň köpüsiniň hatardan çykmagy netijesinde ilat internetden peýdalanyp telewizora tomoşa edip bilmeýär. Häzirki wagtda bökdönçlüğün düzedilmegini gadanmaga synanşan köp ýaşaýjy internet we IPTV providerlerine jaň edip habarlaşmakda hem kynçylyk çekýär. Beýleki bir habarçymyz gije saat 1 töwereginde elektrik togu gaýtadan berilende öýlerdäki Wi-Fi hyzmatlarynyň görülüp eşidilmedik derejedäki tizlikde işlendigini, hatda YouTube saýtyna hem girip bolandygyny habar berdi. Ýöne onuň sözlerine görä ýerden saat 6-da hemme zat ýygyna gaýdyp geldi we internetiň hili ýene öňkü ýaly pese gaçdy. Türkmenistanyň paýtagtynda we käbir sebitlerinde uzak wagtlap elektrik togunyň kesilmegi we bu hadisanyň sebäpleri barada häzirlikçe resmi maglumat ýok. Bu barada Adatlyk radiosynyň değişli häkimliklerden we elektrik edaralaryndan goşmaça maglumat almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary hem netije bermedi. Adatlyň habarçylary ýurtda elektrik togunyň bölükleýin öçürilmegi bilen bagly wakalaryň ýygy-ýygydan gaýtalanýandygyny, ýöne şeýle köpçülükleýin häsiýetde kesilmeginiň soňky ýyllarda ilkinji gezek ýüze çykandygyny belleýärler. 2020-nji ýylda Türkiýede ýaşaýyş ruhsatyny alan Türkmenistan raýatlarynyň sany Iraklylardan we Siriýalılardan soň 3-nji orun aldy. Bu barada Türkmen Nokot News neşri Türkiýanyň migrasiýa gullugyna salgylanyp habar berýär. Çap edilen soňky sanlara görä ýylyň dowamyny 125.500 Irakly, 89.500 Siriýaly hemde 87.200 Türkmenistany Türkiýeden ýaşaýyş ruhsatyny alypdyr. Irak we Siriýa harby çakmyşyklardan we raýat turşuny nejir çekdi. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Türk migrasiýa gullugynyň soňky sany Türkmenistandan soň Azerbaýjan, Iran, Russiýa, Awganistan, Özbegistan, Misir we Gazagystan gelýär. Türkiýede 2020-nji ýylda ýaşaýyş ruhsatyny alan 329.000 adam beýlekler kategoriýasyna ýerleşdirilipdir. Statistika görä 2020-nji ýylda Türkiýede ýaşaýyş ruhsatyny alan türkmenistanylardan 60.550 adam gysga möhletli ýaşaýyş ruhsatyny, 12.161 adam student ýaşaýyş ruhsatyny alypdyr. 4.000 töwereg türkmenistanly bolsa maşgala ýagdaýlary boýunça ýaşaýyş ruhsatyny alypdyr. 2020-nji ýylda Türkiýe jemi 876.000 töwereg daşary ýurtda ýaşaýyş ruhsatyny beripdir. Olaryň 50 göterme goly Istanbulda ýaşamak ruhsatyny alypdyr. Türkmenistan soňky 3 ýyldan gowrak wagt we ykdysady krizisi başdan geçirýän mahaly ýurt raýatlary ekmen çöldegine daşary ýurtlara, hususan Türkiýe köpçülükleýin göçdi. Bu aralykda adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy 29 dekabrda beýanat ýaýradyp Türkiýede resmi namasyz ýaşaýan türkmen migrantlarynyň ýüzbe-ýüz bolýan soňky kynçylyklaryna üns çekdi. Fond möhleti geçen pasport meselesi boýunça resmi Aşgabatdy çäre görmäge çagyrdy. Beýanat Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlarynyň köpüsiniň kanuny resmi namalarynyň ýokdugyny, netijede olaryň Türkiýede erkin hereket etmek hukugynyň mahrum alýanlyklaryny aýdýar. Türkiýe COVID-19 infeksiýasynyň ýaýramagyny hayallatmak maksady bilen içerki köpçülük transport gatnawlaryna täze düzgünleri girizdi. Ýurdun Saglyk Ministrligi içerki uçar ýa-da otly gatnawlarynyň ýolagçylaryndan sapara çykmazynyň HES koduny almagy talap edýär. Bu çäre saparyň dowamyny adamlarda mümkin bolan koronavirus ýokoşmalaryny ýygyrlamagy maksat edilýär. Degişli kod alma üçin kanuny resmi nama gerek. Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlaryň ençemesi möhleti geçen köne pasportlary bilen ýaşaýar. Türkmenistan 2013-nji ýyldan bäri raýatlaryň ýurda girip çykmagyna diňe olaryň biometrik pasportlarynyň esasyna ruhsat berýär. Türkmen hökümeti ýurdu terk eden raýatlarynyň sany barada anak statistika maglumatlary köpçülüge äşkar etmeýär. Ýöne Adatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi 2019-njy ýylyň martyna soňky 10 ýylyň dowamyny 1,9 million töwereg türkmenistanlynyň ýurdy hem işelik terk edenligini habar berdi. Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komiteti bu sanlary ne inkar etdi ne de tasdiklady. Türkmen, İnglis we rus dillerine çap edilýän Progress Nokot online neşri halkara guramalaryň statistik hazawatlaryna salgylanyp Türkmenistany terk eden
adamlaryň sany boýunça hasabat çap etdi. Bu maganyň durmuş we ykdysady gatnaşyklar bölüminiň jemgyýetçiligi el ýeterliden resmi sanlaryna görä 1992-2017 ýyllar aralygynda 1.678.083 türkmenistany daşary ýurtlara emigrasiýa çykdy. Olardan 98% has amatly durmuş şertleriniň gözleginde ýurdu terk etdi. Bu maganyň bozgunlar boýunça edarasynyň maglumatlaryna görä 1994-2019 ýyllar aralygynda 20.865 türkmenistany daşary ýurtlara bozgunlyga çykdy. Bu san ýurdu terk edenleriň diňe iki götürüminiň ýurtdan çykmaga mejbur galanlygyny, galanlarynyň bolsa meýletin çykanlygyny aňladýar. Türkmenistanyň bozgunlaryň barýan ýurtlarynyň arasyna Russiýa 1-nji orunny, Abaşa 2-nji orunny, Germaniýa 3-nji orunny we Şwesiýa 4-nji orunny durýar. Hasabata görä 2000-nji ýyllardan başlap Türkiýe barýan Türkmenistanyň bozgunlaryň sany hem öňküsinden köpeldi. Ýöne neşriň ýazmagyna görä Türkiýede ýüzlerçe müň türkmen migranty ýaşasa-da, olar köplenç bozgunlyga ýüz tutmaýar. Türkmenistanda bankomatlaryň sökülmegi dowam etdirilýär. Azatlyň habarçylarynyň söýlerine görä, käbir tebit merkezlerinde bankomatlaryň ýartyndan gowragy aýrylypdyr we olary sökmek işleri dowam etdirilýär. Bu ýagdaý nagt pul ýetmezçiliginiň we bankomatlaryň öňünde uly nowatlaryň döreýän wagtynda bolup geçýär. Türkmenistanyň Liwap vilayetinde soňky aýda bankomatlaryň sany ýarymdan gowrak azalypdyr. Işleýän bankomatlar köplenç boş bolýar we pul almak isleýänleriň nowatlary köpelýär. Bu arada Azatlyň yerli habarçylary 29-njy dekabrda habar berdiler. Hususan da Farap etrawynda 19 bankomatdan diňe 6 bankomat galypdyr. Galanlary ýok edilipdir. Darganat etrawynda 27 bankomatdan diňe 8-si galypdyr. Darganata şäherindäki bankomatlar 10-njy dekabrdan başlap soňky 3 hepdeniň dowamında sökülipdir. Bankomatlaryň sanynyň azalmagy kartlardaky puly naqdlaşdyrmak isleýänleriň ýagdaýyny hatam kynlaşdyrdy. Häzirki wagtda Liwap vilayetinde 3 ýaşaýyş nokudy üçin bir bankomat bar. Onda da köplenç pul bolmaýar. Nowatlarda jedeller, dawalar we ýakalaşyklar ýüze çykýar hem käbir ýagdaýlarda kanuna we tertibe gözegçilik edýän polisiýa işgärleri basaşa tedewar edilýär. Azatlyň habarçylary 28-nji dekabrda Gyzylarbat Daýhan birleşiginde bolup geçen waka barada habar berip bankomatda pul almak üçin nowata garaşýan gaharly adamlaryň etrap polisiýa işgärlerini ýenjip kowanlygyny gurrun berdi. Azatlyň habarçylary bilen adynyň agdalmazlygyny sorap söhbetdeş bolan polisiýa işgärleri pul ýygnaýan inkasator gullugynyň işgärleriniň sanynyň täze ýyldan azalmagyna garaşylýanlygyny hem bankomatlardaky serişdeleri doldurmak jogapkärçiliginiň bank işgärlerine beriljakdygyny öňe sürdiler. Bu ýagdaý barada yerli häkimet wekillerinden resmi derejede kommentariýa alyp bolmady. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň söýlerine görä şunlar paýtagtyň bankomatlarynyň öňünde de nowatlar saklanýar. Emma sökülip aýrylýan bankomatlaryň ýerine täze aparatlar goýulýar. Türkmenistanda bankomatlary aýyrmak prosesi şu ýylyň tomus aýlarynda başlanypdy. Şonda tutuş ýurt boýunça onlarça enjam söküldi. Şondan beri bankomatlaryň sany azalýar. Häzir iş ýüzünde ýurtda işleýän bankomatlaryň hakyky sany belli däl. Garaşsyz çeşmeleriň habarlaryna görä ýurdun dürli sebetlerinde onlarça bankomat ýygyderli esasda ýok edilýär. Resmi maglumatlary görä ýurtda azaldylan bankomatlaryň görkezilýän sany uzypsyz. Merkezi Bankyň habaryna görä häzirki wagtda ýurtda 2162 bankomat işleýär. Sentýabr aýy bilen deňeşdirilende azaldylan bankomatlaryň sany 20-den geçmeýär. Bankomatlaryň köpüsi Aşgabatda ýerleşýär, olaryň jemi sany 452. Ýagny sentýabr aýyndan beri paýtagtda 17 bankomat aýrylypdyr. Resmi maglumatlary görä marda 453 we Balkanda 279 sany bankomat bar we olaryň sany üýtgemändir. Liwapda 445, Ahalda 248 we Daşoğuzda 285 bankomat işleýär. Sebetleriň hersinde sentýabrdan beri bary ýogy bir bankomatdan aýrylypdyr. Ýurdun banklary jemi 4.364.000-den gowrak tölek kartyny çykarypdyr. Türkmenistanda puly naqdlaşdyrmakdaky kynçylyklar aýlyklaryň we pensiýalaryň naqd däl usuluna köpçülikligiň geçilmeginden soň başlandy. Soňky ýyllarda boş bankomatlar pullaryny almak üçin birnäçe sagatlap garaşýan adamlaryň nowatlary, ýakalaşyklar we pazygaly ýagdaýlaryň döremegi adaty bir ýagdaýa öwrildi. Plastik kartoçkalardan naqdlaşdyryp bolýan pulun mukdaryny çäklendirmeleri hem saklanýar.
Mundan başga da bankomatlardan pul almak isleýänler ýörite talonlary almaly bolýar. Käbir tebetlerde şäher bankomatlarynda pul çykarmak üçin owa ýaşaýjylary kepillendiriş edarasy tarapyndan tasdiklanan ynanç hatyny almaly bolýar. Ýurdun häkimetleri meseleniň gerimini ikrar etmeýärler we ilata batyş etmek hem bankomatlary ýok etmek arkaly mesele çemeleşýärler. Munyň bilen birlikde ýurdun ýolbaşçylary bank pudagy ösýär diýip hasaplaýarlar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň pikiriçe ýurdun bank ulgamy türkmen ykdysadyýetiniň üýtgemäge taýýarlygyny görkezýär. Geçmişde ýurdun ýolbaşçylary nagt pul yetmezçiligini diňe bir gezek açyk gozladylar. 2019-njy ýylyň awgust aýynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bankomatlardan nagt pul yetmezçiligini boyun aldy. Ýöne ol pul yetmezçiligini tehnik kynçylyklar bilen düşündirdi we resmiýetleri günäkärledi.